Salowmaleýkim ýagdaýlar. Salowmaleýkim. Goňşy. Hemişe postoýanny elinde näme edýär bi? Ne sypalap ýörsüň ony? Nerwiň uspokaýt edýär. Nerwiň uspokaýt etýär? Goňşy diýýän-ä. Ine şu sende kemçilik bar. Näme kemçilik? Mysal üçin mende saňa kemçilik bar diýsem, sen şo kemçiligi düzetýäň. Dogry. Bu gowulygyň alamaty. Hawa. Ýöne näme üçindir hiç kim mende kemçilik bar diýenok. Hä. Ýok, aslynda mende kemçilik barmyka bir hiç kim maňa aýdanok. Kemçilikmi? Hakykatdan heý mende kemçilik barmyka? Hä? Mende kemçilik barmyka? Sendemi? Goňşy, özüňe aýalyň ba. Ba, simpatiçny aýalym. Hawa, simpatiçny aýalyň bar. Häzir öýüňe barýa, gelnejemiň ýanyna barýa, gelnejemiň ýanyna baryp, birje kemçiligini ýüzüne aýdyp görseň, ol-a diňe seň kemçiligiň däl, bütin tohum-tijiň, ata-babaň neberäň kemçiligini aýdyp görkezýär saňa. Çynym bilen diýen, eger çynym. Şony aýtmasa bar ýa goşa ýene bir zat. Zat bilmedigim. Bolýa, bolýa, men men şuny ýygan. Eý, men. Eşitýäňmi? Hä. Saňa käbir zatlary aýtmaly. Aýdan näme? Sende kemçilik bar. Mende. Hawa. Sende kemçilik bar, öýüň işlerinem gowy edip bileňok, daşarynam gowy süpürip bileňok. Hä, meň bar kemçiligim şo, hä? Onda sen özüň oňar. Indi düşündiň dämi? Hä, şunça wagtlap içiňde saklap, öläýen ekeniň-aý.